Daýhanlarymyzyň ihlasy bilen ýetişdirilen hasyly ýygnamaklyga hormat prezidentimizin ak pata bermegi, ýaşullarymyzyň bismillasy bilen Lewap welaýatyna da ak kerwen dawara geçirildi. Buňky dawara jogapkärlik mögsümi üstünlükli we belinen möhletde jemilmekligi başlanan giňiş maslahaty bilen bagdalgaldy. Maslahatda çykyş edenler wajaýyp mögsümiň üstünlükli tamamlanmagy uğruna kesitlenen güdipeleriň oňun çözülmegine tagallalaryň birikdirilmegine üns çekdiler. Akerwen dawratyna atmajylar soňra welaýat taryhy wulkany ulanşy muzeýine gezilenişde bolup, daýhançylygyň gadymy usullary, iş gurallary we ýakynan tanışdylar. Akerwen dawratynyň geňiş maslahatyna Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň Türkmenawat Agrosenat ortak ýönetim mekdebiniň talyplary hem işden gatnaşdylar. Soňra geňiş maslahat welaýatyň çäji götüranyň Watan Daýhan birleşiginiň ustad pagtaçylarynyň bol hasyrly owaçaly meýdanlaryna dowam etdi. İltiýagly ýaşullarymyz hormat prezidentimiziň ýylyrt bähbetli işleriniň hasa rowaşlanmagyny arzulap, pagty ýomuna bismillah diýip möhüm mögsüme başladylar. Eziz Allah'ım, berkarar döwletiň täze eýýamynyň, galkynçy döwrüniň, pähim paýhas ummany magtumly piragy ýylynyň bümwärek sähetli gününi, daýhanyň halal zähmetini belent sarpa hormat goýan hormatly prezidentimiz, arkadagy gahrman Hacı Serdarymyzyň baş bolmagyny, Lewap welaýatynyň edermen, pagtaçy hasyl ustatlarymyzyň sahawatly ene ýerden tutan ýerli zähmeti bilen ösürilip ýetişdirilen milli baýlygymyz bolan pagtamyzyň hasynyň bereketi bol bolup, ýurdumyza, ýyllaşlarymyň mukaddes ojaklaryna, döwletli saçaklaryna eýsilmez irsal döwlet getirsin. Eziz Allah'ım, watanymyzyň güllap ösüşini münasip goşandynyň oşýan, asly halal ykbaly göterilen edermen pagtaçy daýhanlarymyzyň sahawatly türkmen topragymyzda ihlasy zähmeti bilen kemaly getiren bereketli pagta hasyny gysy wagtyň içinde çalt hem ýetkisiz ýygnap, watan harmanyna tapşyryp, watan öňündäki pagta borçnamalaryň tagşyryklaryny artyg bilen ýerine ýetirip, irsal bereketli toýly ülkämizde edermen baba daýhanlarymyzyň zähmet ýeňişleriň şanyna tutulýan hasyl toýa ul üstünlükler bilen awry bilen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli baba daýhanlarymyza mesir eýlesin. Amin ya rabbil alamin. Allah. Harmanyna bereket, gahrman Hacı arkadagymyz. Harmanyna bereket, Hacı arkadagymyz, gahrman Serdarymyz. Harmanyna bereket edermen baba daýhanlar. Hormatly prezidentimiziň ýakyn gollawlaryna göwnür galkynýan Lewaply kärençileriň kemaly getiren gowaça hasylynyň ilkinji hanalary ýygylyp, bu işe köpçüliklen girişildi. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne hormat prezidentimiziň ýakyn ýardamy, bimaşur gollawlary Owa Hojalygynyň iň ordu şöwüntli pudaga öwrülmegine gönükdirilen özgertmeler netijesinde pagtaçy kärençiler zerur mineral dökünler, ýokary iş öňdürjilikli döwrewat çenikalar we enzamlar, ýokary hili tohumlar bilen bökdünsiz üpjündilýär. Owa Hojalykçy hünärmenler Lewaply pagtaçylar tarapyndan şöýlem gowaçanyň günnäger sebitiň howa hemde toprak şertlerine uygurlaşan ýokary hasyrlygy babatyna synagdan geçirilen görnüşläriniň bereketli hasyrynyň ýetişdirilendigini bellediler. Soňra Akerwen dawratynyň geçirilýän ýerine welaýatyň medeniýet we sungat usbatlarynyň çykyşlaryna giň orun berildi. Bu ýerde ýerine ýetirilen aýdyndyr saatlarda hemde folklor çykyşlarda berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwri hormat prezidentimiziň ýylyrt bähbetli tutumlary, daýhanlarymyzyň gazanýan zähmet üstünlikleri bagtyar durmuşymyz belentden wasp edildi. Welaýatyň tam toporlarynyň ýerine ýetiren jogaşgyny çykyşlarynyň dowamyna milli biçigli lawatlaryň görkezişine de giň orun berildi. Hormat prezidentimiziň ak patasy bilen tutulan Akerwen toy dawratynyň dowamyna welaýatyň ustat turgunlarynyň sport ýarışlaryna ul orun berildi. Pehlwanlaryň arasynda baş baýrak uğruna tutuluşyk hasa çekilişli boldy. Hatara düzülen pagty ýygymyna atnaşyk tehnikalar erkediýän mehanizatorlar, sürüjiler bilen polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň hemde ýanyn howpsuzlygy bölüminiň işgärleriniň gatnaşmaklaryny düşünýär işler geçerli. Akerwen dawratynyň dowamyna ýurdumynyň Owa Hojalygyna we senagat kärhanalaryna önerilen ýokary hili önümleriň sergisi guruldy. Sergiler tinanynda ýurdumyzda önerilýän önümleriň hiliniň we görnüşleriniň gün saýyn artýanyna senagat taýdan depkinli ösdirilýänine göz ýetirýärsiň. Dawratnaşylar bir ýerde hatara dikilen sergide milli seneçilik sunugatyna degişli el işlerini, amana haşam sunugatynyň önümlerini, şeýle-de türkmen tebigatynda duş gelýän tebigy täsirlikler tynladylar.
Dawaranyň dowamyny milli däp desurlymyza ýerilip, gelin gyýlarymyz tarapyndan ümit etsury hemde körpelerimizin ýerine ýetirmegine türkmen milli oýunlary ýaýbanlanyrly. Bu ýerde atarlan toý gadanlaryna milli tagamlar taýýarlandy. Halkymyň bereketli taşaklarynyň giňden ýaýylyp, durly tagamlar bilen bedelmegi, bolşluň rızgal bereketimiziň artýanynyň beýany bolýar. Soňra Kerwan dawlatynyň ilkinji hasyl ýüklenen ulaw kerwani Saýyd etrawynyň Garabekul Pagtara Saraýjy kärhanasyna geldi. Bu ýerde milli däp desurlarymyz berja edilip, täze hasylyň ilkinji tonlary garşy alındy. Täze hasylyň Pagtara Saraýjy kärhanasyna gelip gowuşmak münasibetli aýdym sarly dawra geçirli. Medenet işgärleriniň belenten ýagnanan aýdym sarlaryna esretli zamanamyz, bagtyar döwrümiz bu ýsançly wasp edildi. Bu ýerde guralan sergide daýhanlarymyzyň durly owa hoşuluk önümleri şeýle-de arasa pagta süýmünden taýýarlanan dokma önümlerine giňden orun berli. Täze hasylyň bu ýere gelip gowuşmak münasibetli ýagnanan dawrada gadymetden bilen günlerimize gelip ýeten ýeni gyýlarymyzyň nepis el işleriniň dokma kärhanalaryny önürleýän önümleriň baý sergisi guruldy. Owa zähmetkeşleri daýhanlaryň işlerini hasa ilerlemek uğruna aladalanýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hem de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza ýigsilmez alkyşlaryny aýdýarlar. Harmanyňyza bereket. Lebap gulaýatynyň Edermen Pagtaçy baba daýhanlary.